Türkiýanyň Mersin ilinde gurulşy dowam edip duran ýadro elektro stansiýasyndan iş kesip alan ussasarly gurulşyk firmasynda işleýän türkmenistanlylar aýlyk haklarynyň wagtynda berilmeýändigi we beýleki milletlere göre aýlyklaryň az berilýändigi sebäpli gozgolaň çykardylar. Ussasarly gurulşyk firmasy 2019-njy ýylyň 5-nji dekabrynda Istanbulyň Zeytunburnu ilçesinde Ýaz Muhammed Karakanowyň adyna döredilen anonim firmasy bolup, kompaniýa şol günden başlap Türkiýede ýerleşen senagat we gurulşyk tasdamalaryny ýöreteleşen gurulşyk firmasy hökmünde tanalyp, Mersinde gurulýan ýadro elektro stansiýasyndan iş kesip alýar we şol ýerde köp bölegi türkmen watandaşlaryndan düzülen işgärleri işletip başlaýar. Häzirki wagtda firmany Ýaz Muhammediň ogullary Wepa we Nur Muhammed Karakanowlar dolandyrýar. Ussasarly firmasynda işleýän türkmen işçileriniň habar bermeklerine göre firmanyň ýol başçylary bolan Nur Muhammed we Wepa Karakanowlar Türkmenistanda iş şertleriniň ýokdugundan peýdalanyp öz firmalaryny arzan migrant işçi güýji bilen üpçün edýär. Täze gelen işgärlere ýöriýti gurulşyk firma tarapyndan berilýän iş ruhsatnamasyny işçileriň garşysyna ýaraw hökmünde ulanyp, işçi migrantlar Türkiýede ýesir tutýarlar. Bu bolsa adamlaryň arkasyndan gönüden gön pul işlemek bir görnüşi bolup durýar diýip firmanyň işgärleri belläp geçýärler. Bundan başga da bu gurulşyk firmada işleýän işgärleriň esasyny narazilik bildirýän meselesi iş haklary bolup durýar. Bu firmada takminan 600-den gowrak Türkmenistanyň ýurtdaşlary işleýär. Karakanowlaryň taşeron firmasynda türkmen watandaşlaryndan başga da türk watandaşlary hem işleýärler. Meselem demir kewşirlerçi, ýagny swarşik türkmen ustasynyň aýlyk haky 25.000 türk lirasy bolsa, şol bir demir kewşirlerçi türk ustasynyň aýlyk haky 35-40.000 türk lirasy bolup, olaryň aýlyk haklary wagty-wagtyna berilýär. Emma welin türkmen işçilerinden düzülen işgärleriň aýlyk haklarynyň az bolmagy bilen bilelikde olaryň aýlyklary 3-4 aýdan bäri saklanylyp gelinýär. Sebäpsiz ýere saklanylýan aýlyk haklaryny talap edip Wepa Karakanowyň ofisine baran işgärlere ýüz bermän çaý içip telefona güýmenip oturýar ekeni. Biz aýlyklarymyz barada gürrüň etmäge geldik diýen işçilere "Siziň gürrüňiz howadaky osuryk ýalak meniň üçin" diýip türkmen işçilerini kemsedipdir. Netijede bu edilýän büýdügünçülikleriň öňüne geçmek üçin firmanyň işçiler bolup jemlenşip aýlyk haklarymyzyň berilmegini talap edip gozgolaň çykardyk. Gozgolaň çykaran wagtymyzda türkmen işçileriniň bir bölegine ýol başçylyk edýän Meýlis Atagariýew atly şahys Karakanowlaryň ýanynda "Şulary işden çykarsaňyz men size $800 işgärleriň ýerine $300 türkmen işgärlerini tapyp berjek" diýen sözlerini aýdandan soň gozgolaň hasty ýetileşip Atagariýew diýilen kişi köpçülik tarapyndan ýenjildi. Türkmen işçiler tarapyndan döredilen gozgolaň kontrol astynda almak üçin polisiýa we jandarmadan düzülen keçirek topar geldi. Şol pursatdan peýdalanan ussasarly gurulşyk firmasynyň ýol başçylary doganlar Karakanowlar haklaryny talap edip gozgolaň çykaran türkmenleriň içinden 50 töwerek işçini sebäpsiz işden çykardylar. Başladığımdan beri giderdim. Ondan ýok. Birinji ben aýtdym. Bundan başga da doganlar Karakanowlar bu firmadaki işgärlere garşy bilkaslaýyn kin şertler döredip, işçileri adam hataryna goýmaýarlar. Ýatgan ýerimizi tagtabitler bilen basyp, ýatyrmana goýmaýarlar. Hammamdyr hajathanalaryň suwlary kanalizasiýadan akyp bilmän, çogup daşyp içeri akyp dem almaz ýagdaýa getirýär. Bu ýagdaýlar işgärler bolup Karakanowlar arz edenimizde oňorar syp işi başyndan soýýarlar. Bundan böyle kampatı geçiyor. Bak. Böyle. Böyle kampa. Böyle kampa geçiyor. Çaresi yok mu dağıttın? Bu yerde mal yaşayamıyor bile. Seyrediyen yok mu dağıttıra? Hasan açınca da maldı o.